Salam dostlar. Heyecansız ve adrenalinsiz durmuş doğal bir durmuş değildir. Durmuşumuzda tədadatlar edip görmek, təbatı risk almak ve değerli zatlar edip görmekten kaçınmalı değildiriz. Esasında da menin yal düşünenler için bu videonu ödüllemeye hoşallık duyarım. Her şey parkta olan Fahrenheit heyecan ve adrenalini depäňide çıkaryan çaltlyk poyuzdur. Berde hayran kaldırıcı eğlenceler sizlere garaşýar. Indiki sanymyda Taýwanda bolan Gravity Max çaltlyk poýuzydyr. Onuň gidiş ýoly ören tätiňdir. Ýokardan aşağı gaýdýan bu poýuz siziň boşluğa tarap gaýdýan doýuňyzy depäňide çykarjakdyr we hayranlar içinde oýjakdyr. Crapping, shitting, everything. No, not now, not now. No, keep going, keep going. There you go. Oh, yeah, you're looking good now. Now is the oh shit factor. Oh! Woo! Oh! Loop-de-loop! Oh! Woo-hoo! Oh my god. We almost killed a bird, but that's all right. Woo! Germaniýada iň uly eğlence merkezlerinden Holiday Park'ın içinde yer alan Skyscream, dünýäde tersleýin gaýtýan poýuzlardan biri. Hayranlara galdırmak bilen başlayan bu ýolculuk soňunda bir näçe wagtlap özüňize gelip bilmersiňiz. Super. Ultra Twister, Japonya'da yerleşen çatlyk poýuzy. Bu poýuza minýän bolsaňyz, onda siz bir näçe wagtlap gygyrmakdan özüňizi alyp bilmersiňiz we gorkyny duýmaga taýyn bolmalysyňyz. Superman Ride of Steel 2 kilometr uzunlygynda we 100 metr beýikligine çykýan sagatda 120 kilometr çenden çatlygyny artdyryp bilýär. Berde 2,5 minutlyk bolan ýolculugy siz durmuşyňyzda hiç unutmarsyňyz.
Videomuz sizin göwnüňize ýarandyr diýip umyt edýärin. Kanalymyza goşulmagy unutmaň dostlar.